Tağallatılan açılan Türkmeni wa tele aýlymyň şeýle-de edi arkadamyň faýatyny Ak şäherimiz Aşgabatyň görküne, gözelligine gözellik goşup oturan Aşgabat Medeni Din Çalyş Merkezi bilen birlikde taýýarlap size hödürleýän o wagtlar saýlyşyny atlyp ýaşamyň ýene de bir täze sany ýaýlyma çykdy. O wagtlarymyzy, akballarymyzy saýlaşdyran, bize sungatda halipa bolup duran gahrman arkadamyza gepleşigimiň başynda ak ýüregimizden alkyş aýdýat. Mehriban arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Edi arkadamyzyň dünýäni sol galyp barýan beýgi işleriniň elmadama ulary waşyklary beslenmegini tüýsüremizden arzuwlaýas. Gahrman arkadamyzyň saýasynda Türkmenistan bir taraplyň mekany bilen ajaýyp ýylmyzda da bagtyar türkmen halkymyza gowunlaň, toýly günlaň, bagtly günlaň ýar bolmagyny tüýsüremizden arzuwlap o wagtlar saýlaşyny atlyp ýaşamyň täze sanyna biz tomaş etmäge çarýat. Bugünkü gepleşigimizde çykyş etjek aýdymçymy siz üçin bir Sallar Sarık yolundan şeýle-de nusgawy kompozitorlarymyň dörejiliginden bir näçe aýdymlary, söýgü aýdymlaryny, bir şowhunly aýdymlary, ýurdumyzyň asuwdalygyny, gahrman arkadamyzyň beýik işlerini wasp edýän bir näçe aýdymlary ine biziň gepleşigimize getiripdir. Elbetde o wagtlar saýlaşyny atlyp ýaşamyň bugünkü sanyny üstülen size dinlemäge mümkinçilikleri dörsýäni aýdymçyň sahnamyza çağırmadan öňürti şu ýerde bir zehinli senetkar dostlarımız, sadyna ýigitlerimiz gepleşigimizde gatnaşýarlar. Olar ýa-da gepleşigimiziň başynda siz bilen tanış etmek isleýän klawiş saduralyny zehinli sadyna dostlarymyzyň biri Begenç Paşyýew. Şeýle-de ýene bir zehinli sadynalarymyzyň biri Baýmurat Sapaýew. Klarnet saduralyny aýdymçymyzyň ýerine ýetirip berjek. Owadan aýdymlaryna sadynalyk etjek sadyna dostlarymyzyň biri Guwanç Satlyqlyjew. Şeýle-de dep gaqularyny ýaş zehinli sadynamyz Didar Ama nepesfam bugün biziň gepleşigimizde ýigitler we siz gepleşigimizde hoş gördük diýär. Indi näme mehriban ýylaşyr, hormatly tomuşaçylar, o wagtlar saýlaşyny atly gepleşigimizde. O wagty saýlaşak aýdymçymyz Mar welaýatynyň biziň zehinli aýdymçymyz Batyr Muhammedow sahnamyza çağırýas.
Mehrbani ileşler, hormatly müşaşlar we wallar sağlaşynatly gepleşigimiz dowam edýäs. Bugun gepleşigimizde sadarnalar topar bilen Mar welaýatynyň biziň zehinni aýdymşymyz Batyr Muhammedow biziň gepleşigimizden başyndan bir joşundy, şadýan, şohun aýdym bilen Batyr Muhammedow sahnamyzda iýdi giderlikde iksan ajaýyp aýdym ýerine ýetirip berdi. Batyr gepleşigimizde hoş gördük, hoş geldiňiz. Ýanky ýerine ýetirip beren owadan aýdymyň şeýle hoş galymyzy bildirýäs. Sana aýmalja günlerden Kahraman arkadamyzyň saýasynda Batyar Türkmen halkymyz Edid arkadamyzyň başyna berk çewisleşip baky bir taraplygymyzyň 25 ýyllyk toýuny ullun toýlar şurtatda Kahraman arkadamyzy ähli watandaşlarymyzy, kärdeşlerimizi sizi şu ajaýyp bayram bilen tüýsürekden gutlaýas. Bayramlar gutly bolsun. Ýene oraya gepleşigimize hoş geldiňiz. Sağ ol Murat. Hawa menim şurtatdan peýdalanyp ähli halkymyzy, Kahraman mehriban arkadamyzy yetip gelýän şanly bir taraplyk bayramçylygymyzyň 25 ýyly bilen tüýsürekden gutlaýan goý mehriban arkadamyzyň jany sag bolsun, başy dik bolsun. Biz şunu işgärler üçin, aýdymçylar üçin döretip berýän lokal mümkinçilikler üçin hem mehriban prezidentimize köp sag bolsun aýdýan. Köp sag bol. Batyr ardulan hasyl bolsun. Size de şunu däleminde ulussunluklar ardulyasynny şu wagt özümüz belledik bu sogamyzda ýakyn günlerde ýene de sana aýmalja günlerden bir uly toý baş toýlamyzyň birine baky bir taraplygymyzyň 25 ýyllyk toýuny ullun toýlar elbetde bir bayramçylyk gününi her bir aýdymçyň, her bir sadandan ýa bolmasa alp barjylyň her bir sunwady işgäriniň öz borjy bolýar-da bayramçylyk gününi dinleýijilerini bir aýdymlar bilen begendirmek, saatlar bilen begendirmek, täze gepleşikler bilen begendirmek elbetde medeniýet sunwady işgärleriniň borjy. Indi bir dinleýijiler sizden ýakyn günlerden şu bayramçylyk münasibetli näme täzeliklere garaşmaly? Sunwatda dörejilikde näme täzelik bu günler? Netip bolsa Murat dogry belläkçiň. Biziň bir öňümizde goýulan bir ullukan jogapkärçilik hakykatdan hem şu dinleýijilerimiziň göwnü awlamak, begendirmek, şatlandyrmak. Bizim netip bolsa öňümizde ýetip gelýän bayramçylygymyza bagyşlap bir ýurdumyzyň asgydlygy, awadanlygy, ýurdumyzyň gözelligini wasp etýän mehriban arkadamyzyň alyp barýan bir işlerini, biz üçin etýän tagallalaryny wasp edýän aýdymlar bilen, galy berse de söýgü aýdymlar bilen halkymyzy dinleýijilerimizi Onda bizem sizden dinleýijiler hökümünde täzeliklere garaşýas. Indi ýa-ni gepleşigimiň başynda da dinleýijiler bilen tanyş etdim. Batyr Muhammedow bugun gepleşigimizde bir oňar saýdym getiripdir. Diletde olaň arasynda şowhun aýdymlaram bar, halipalan dörejiliginiň aýdymlaram bar, nosgowy kompozitorlarymyzyň döreden ajaýyp aýdymlaram bar. Indi özüň bilýänsiň türkmen sunwatyny bir näçe ýollar bar. Indi size ýakynrak ýolum sallar sarp ýollar. Gepleşigimizde dinleýijiler sallar sarp ýoluny hem aýdymlar dinläp bilerler. Mumman gepleşigimizde näme aýdymlar getirdiňiz? Haýat Halipaň dörejiligini. Bu soru Murat, şu men ýanky sallar sarp ýolumy ýakyn bolmamyň sebäbim bir kiçilikden dutar saduranyny saçalyp aýdym aýtmagy. Şu öwreden, şu dutar saduranyny bir inçe sırlaryny öwreden Halipam Nowat başyň altygy ödenýän Nowatyň ogly Töre Nowat men ilkinji Halipam. Şoň üçin bir kiçilikden ýanky öwrenen aýdymlanma kiçilikden bir aňymda galan, ýadymda galan aýdymlar bir Gurt Yakup Halipaň ýerine ýetiren ýerine ýetirmek bizi bilen dinlemem sizi bilen. Soňdan ýürüýte dörejilikde birmizden taýýarlan sowallary bar. Gepleşiň arasynda gyzykly söhbetleşik eder. Säder bolsa mehriban ýylyşlar, hormatly müşaşylar dinläň, diň jalyň lezzet alyň siz üçin Batyr Muhammedow aýdym aýdýar.
Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, o wagtlar sağlaşan atly etmişigimdi Batyr Muhammedow bilen dowam edýär. Batyr ýanky ýerine ýetirip beren ajaýyp aýdymlaryň üçin hoşalygymyzy bildirýär. Sizni gepleşigimdi söhbetdeş garkaly dowam edeli. Nähilrak aýdymlary aýdaňyzda özüňizi has uly jogapkärçilik duýýaňyz? Emrat, men şu halkyň kalbyna gowy ornaşan aýdymlary ýerine ýetiremde özümde has uly jogapkärçilik duýýar. Sebäbi dinleýijiler ol aýdymlaryň sazyny, sözüni, hatta notasyny ýatdan bilýärler-de. Şoň üçin şu halkyň kalbyna has gowy ornaşan aýdymlary ýerine ýetiremde şu dinleýijileriň öňünde özüme has jogapkärlik duýýar. Düşünipli. Onda şu ýerde nusgaw kompozitorlarymyzyň döredän aýdymlaryny gepleşige getirdim diýdiňiz da, ýani mümkin bolsa bir halkyň ýüregine orun tutan hemmämiziň bir gowy görüp dinleýän aýdymlarymyz bar. Kompozitorlarymyz tarapyndan döredilen mümkin bolsa şol aýdymlardan bir kysanyny ýerine ýetirip ber, soňra gepleşigi diýende söhbetdeş arkaly dowam eder. Bolýam? Başlygyny. Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, dinleýän diýinçe alyň lezzet alyň siz üçin Batyr Muhammedow aýdym aýdy.
Kalktı şimşat giyseyi bilir, eridim yollara. Kalktı şimşat giyseyi bilir, eridim yollara. Negetleşigimizi söhbetde şarkal dowam edeli. Eger siziň eliňizde galam berip bagtyň suratyny çekip görkezdi diýseler, näme suratyny çekerdiňiz? Öňüm bir meşhur surat keş bolupdyr. Şol şey diýipdir da. Men ýeriň ýüzüne aýlanyp ähli zadyň suratyny çekdim, emma bagtyň suratyny çekip bilmedim diýipdir da. Emma men suratçy bolan bolsam, men bagtyň suratyny çek diýseler, ejemiň suratyny çekerdim. Sebäbi eje men üçin bagt. Söýgüňem kän görnüş bolşy ýaly söýgüleň içinde iň mukaddes söýgü ene bolan hem watany bolan söýgü diýip düşünýärler. Şoň üçin watanyň suratyny çekerdim. Asu doluň, parahatlyň, bir taraplylygyň nişany bolan akça kepderlen suratyny çekerdim. Ana men şo zatlara bagt diýip düşünýär. Köp sağ ol. Berekallah Batyr. Ne şu ýerde söhbetimiz jemläle siziň ýerine ýetirmeňizde gepleşmeli aýdymlar bilen dowam edäýli. Mehman ileşler, hormatly müşahitler, diňläň, diýin jalyň, lezzet alyň siz üçin Batyr Muhammedow aýdym aýdy. Bargel
aynadım bir gedek qarasan bir demeserim alhammış o şiiri aynadım aynadım Süysemin bil seni Söymedim kalbama kolun salar Sevdir edilim sevdir sevi Seyhem seyil koruruna edenim Zekinin durlanır artar edenim Dalpılda da Balkonladı durur gülgül bedenim Sevdir edilim sevdir sevi Sen var kudret şadını yasalan Yok söyleyip ya söydürüp besenin Coşkunluk kalbıma kolun salan Edilim sevdir sevi Coşkunluk kalbıma kolun salan Sevdir edilim sevdir sevi
yediğim sevdir sevi. Sevdir yediğim sevdir sevi. Sevdir yediğim sevdir sevi. Rusuk versen dünyam kalbın törünne. Nedimilip büydüm olup ağlayın. Olsa sen kalbında ön aydılmada. Bir azayıp aydım olup dolayın. Lelem dolayın. Senin şol aydıma düşeyle mukam. Sizsiz arim olsun kalbi puane. Şal ödümün lenem şal kinelike. Hasratım unutup seyerim yali, seyerim yali. Aydamımı bilbil ölüge kaytala. Onu idine senin için aydarın. Yitsin burun dil ölülerde ağlaşa. Sen mukamın yatla bıyda kaydarın. Lelem kaydara. Senin şol aydıma düşeyle mukam. Sizsiz darim olsun kalbi puane. Şal ödümüm lenem şal kinelikem. Hasratım unutup seyerim yali, seyerim yali. Gül kışını gözümüme getirin. Sen hapta acayip aydım aydarın. Lelem aydarın, aydarın. Canam aydarın, lelem aydarın. Canam aydarın. Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, wagtlar saatlaşan natly gepleşigimiz dowam edýär. Bugün biziň gepleşigimizde öz sadan näýitler bilen, sadan narlar topary bilen Batyr Muhammedow ençeme aýdymlary gepleşigimiz dowamyny siz üçin, dinleýijilerimiz üçin, tele tamaşaçylarymyz üçin ýerine ýetirip berdi. Batyr ýene oraya gepleşigimizde gelip ajaýyp aýdymlary ýerine ýetirip beren üçin toparyňyzda da özüňizde de sag bolsun aýdýas. Size de gepleşiginde çağırýan üçin sag bolsun aýdýar. Bursatdan peýdalyk gahryman arkadamyzy, mehriban prezidentimizi, ähli halkymyzy yetip gelýän şanly bir taraplyk bayramçylygymyzyň 25 ýyly bilen tüýsüremden gutlaýan, bize işlemäni, döretmäni, kämilleşmäni, ulul mümkinçilikler döret berýän üçin mehriban arkadamyza köp sag bolsun aýdýan. Goý hormatly prezidentimizin jany sag bolsun, başy dik bolsun, tutýan tutumly işleri elmide ama ruwaşlyklary betlensin. Köp sag bol Batyr, arzuwlaryň hasyl bolsun. Size de sunuň däleminde uly üstünlikler arzuwlaýar. O wagtlar saatlaşan natly gepleşigimizde getiren aýdymlaryňyzyň sanawyny, ýaşyl tuğumyzy, mehriban arkadamyzyň adly syýasatyny, Bagtyar Türkmen halkymyzyň agdy birlikde, parahatçylykda, bolçulukda ýaşamaklyk üçin alyp barýan beýgi işlerini, gahryman arkadamyzyň beýgi işlerini wasp edýän bir joşun aýdymyz bar. Mümkin bolsa şol aýdym bilen näder gepleşigimiz jemläýli. Yok ben.
Biz bolsa pursatdan peýdalanyp Mehriban arkadaşymyzy, Bahtiyar Türkmen halkymyzy, ähli kardeşlerimizi ýetip gelýän baky bir taraplarymyzyň 25 ýyllyk toý bilen tüýsüremizden gutlaýat. Elmydama arkadaşly watanyna, Mehriban arkadaşymyzyň saýatynda Türkmen halkymyzy toýdan ýetirsin, gowy günlerden ýetirsin. Bahtiyar Türkmen halkymyza bagty günler ýar bolsun. Türkmen halkynyň saglygynyň, bagtyarlygynyň aladasynda duran, bize sunwatda halipa bolup duran Gahrman arkadaşymyzy gepleşimizden şuportadyny köp sag bolsun aýdýat. Edýär arkadaşymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Gahrman prezidentimizden, Gahrman arkadaşymyzyň dünýä nusgalyk, dünýä görürlülük alyp barýan beýik işleri elmydama ulura başlyklary betsensin. Mehriban ýylyşlar, hormatly mujyslar, şeýle ýaşy arzuwlar bilen Batyr Muhammedowyň ýerine ýetirip berjek. Bu ýetirişlaýdym bilen biz o warlar tarlaşyňy gepleşimizden bu günki sany jemleýär ýöne biz siz bilen uzak wagtlyk saglaşmydy. Ýene-de alajak bir hepden hepden ýegişenme uly Türkmen owadyny o warlar tarlaşyňy gepleşimizde görüşýänçä hoş wagtyňyz. Coşup duran aydımda Eri diyar bilin yaşıl baydağım Baryan yolum hakkın yolu aydımda Eri diyar bilin yaşıl baydağım Parla tuğum parla yaşıl baydağım baydağım Arkadağım bilin açan diyar Toprağın güllüdür vatanım ayar Dünyam 4 gün cünni var bir şıvar İdi diyar bilin yaşıl baydağım Parla tuğum parla yaşıl baydağım Asırlardan arzulanım gereğim Keramatlı vatanlıdır yüreğim Bağlıdır hak hudadan dileğim Gibi diyar bilin yaşıl baydağım
arka dağda yazınna Türkmenistan gül açyar Vatanımızın toyunu yüreklerimi birleşyer Türkmenistan bir taraf Doğduğunluk yolları Sarpalıdır dünyada Bilin şöhret şanları Ay aley aleyha Can aley aleyha Hay canlar sana ya yara Haynil kurban aleyha Hazar dostluğun benzi Asudat ya tolkun Azerbaycan halkından Mühür salam bolsun Hazar dostluğun benzi Asudat ya tolkun Azerbaycan halkından Mühür salam bolsun Dostluğanlık yolunda Dünyan para faklığı Koymadama güllesin Türkmen Kazak dostluğu Dostluğanlık yolunda Dünyan para faklığı Koymadama güllesin Türkmen Kazak dostluğu Salam Kırgız elinden bayramın kutlu olsun Salam Kırgız elinden bayramın kutlu olsun Barakatlı nurunda dünyamız şarkı şokunda Dünyamız şarkı şokunda Güller açıyor dostluğumuza Katnaşıklan bağından Güller açıyor dostluğumuza Katnaşıklan bağından Bayramımızı kutlu yaz Türk halkının adından Bayramımızı kutlu yaz Türk halkının adından Dostluğundan gayrı sevdim beni sizleri Dostluğundan gayrı sevdim beni sizleri Sarayım hayat doğamın Türkmeriler özbegi